Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Öyle çağrımla size de salam. Salam Halmurada, salam vatandaşlar, mehriban iyleşler. Sağırın oturan mısınız? Yaşımaya değiliniz, öyle çağrımla. Şükür olacak. Sağ olun tanrıkasın. Siz ne eyle? Bizden bir tap var. Havamız soğuk demesen kalın zat. Oňuşmasa däl. Öyle çağrımla dün hana şol Süleyman neresen garky bellerine de bütün dünyada diýip aýsagan boljak. Hawa Türkmenistanyň içinde de, daşynda da, ine Amerikada da sizde ine şo taýda mescide gidip Molla doga ýa-da okatyrdyň Taňry ýalkasyn toýuňyza gaýsyn. Şular ýaly kosarlyk edeniň üçin, garajdarlyk pozisiýanyň üçin. Ondan şo bilen baglanşykly men häzir birazajyk informasiýa bereýin. Dün şol Süleyman neresen o basyna da sadaka berildik. Ýöne şol ýeriň ýanky imamynyň aýtmagyna görä adamlara şol elleri telefonly gelmek qadağan edilipdir. Şol telefony ullanmak qadağan edilipdir. Ondan soň şol baran adamlaryň sany diňe şol owaň öz üçin näki dogan garyndaşlarynyň başga adam owa salmandyrlar. Ne şu maglumat maňa geldi. Dün akşam geldi bu maglumat. Ondan soň şuny aýdarny otyrdy. Men de görýärm. Şol sizin şol meseleňiz bilen ýa şol geçiren mescidde geçiren söhbetdeşliğiniz bilen baglanşykdaýdan ýerine düşjek. Şoň üçin men ýekelikde aýtman, siz bilen söhbetdeşlige goýdum. O elbetde bu ynanyrjy waka sebäp indi bu adamlara öz din ykdykadyetine berja etmäge hökümet ruhsat berenä. Kimiň ne işi men telefonly baraýyn, elim telefonsyz baraýyn. Olobadan gelen, belobadan gelen. Yok bolana. Düňe öz ýakyn garyndaşlary şol syryň oturarlar barmallar. Şo grazdanlaşykly polislerim bar diýe de owaň üçin sümsünükleri. Bir wagt mehemen işlerim. Kim olardan dokument sorapdy. Ne şolar ýaly-ýagda ýöne oňa garamazdan bütün dünyada diýip aýsagam ýalňyşmar, şu türkmenleriň ýerde ýaşaýan ýer bar bolsa, hemme ýerde diýen ýalyna dün aýat töwerler okuldy, o degsin edilen nerese bellenip geçildi. En atasyna göwüllerine giňlik arzu edildi. Ne şular ýalyk ýagdy hemme ýerde bolup geçdi, şoň üçin berdik. Öz ýerdegimizde bizim Taňry ýalkasyna aýdýan şol adamyň ählisine duygudaşlyk üçin, bollugy üçin ine şular ýaly ýerde adama gerekdir kıyın gününe. Sağ olun vatandaşlar hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn diýjek bolýan. Ola bir ine şol dün siziň şol mescide baran video rolüňiz goýulandan soň adamlarda sorag döredi. Da birinji sorag öyle şahrewne şol jotaýda bir ýyllaşymy haýş edýär. Şol öyle şahrewne şol ýanky şol mesciddäki morly bilen näme barada görüňetdiň diýe ol näme diýdi diýe de ýa-da şol ingliz diline görlenseň watandaşlarymyzyň köpüsi bilen akbedeli şoň üçin bir gysgaçarak bolşuny görä onu aýdyp berseňiz ol birinji sorag soňra ikinji soraga maýlyk bilen şu soraga jogap beräsiň. Hawa gaderli watandaşlar hemmäňize ullakan taňrylygyny aýtmak isleýän her kim öz bilenjesinden okap aýat töwür galdyrdylar dün şo neresen 40-ny Süleyman neresen enesiniň atasynyň ýüregine gar ýagdyrsyn bizem elimizden geleni etdik. Hemmäňize watandaşlar ullakan taňrylygyny toýuňyza gaýsyn diýmek istedim. O dünkü mesela dün gaýdyp gelsek şu öz ýanymyzdaky mescide bardım. Ol içindäki imam bilenem gürleşdim. Bolan wakalary şol oglanyň suratyny alyp bardım. Has düşnükli borýaly adamyň öz ýanynda bolmasa, garyndaşlar ýanynda bolmasa bir hiç olmany suratyny alyp barsam ýagdaý düşünürsem diýip şular ýaly pikir etdim. Onun Türkmenistan'da bolyan bolup geçýän datlary şu adalatsyzlygy
Türkmenistan'ın prezidentinin qarnaşlar tarafından bar eden ettilikleri bolluğuna düşünürdüm. Onu kellesine kavatır, o ödür ruhsat vermese men yazdıracak değilim. Yani ruhsat verdi, yazdır dedi. O ödürünü dedi, Zoom'da bar orta men dedi. Ayet okap verir neydi, yine de dedi, şu Zoom'un sivilenim görürler yalli, da benim o yerlerini yaşa Zoom'da yoktur dedim. Onun dinlerler yani. Onda sen nerede uğratacak? Benim aytdım şu telefonu size uğradan yazıp dedim sizin sesinizi. Onun bu oranı dedi yazdır dedi. Ruhsat verdi, onun yazdırıp başladım. Onun ilki şu ayet tüvürün okudu. Son arasını İngilizce tercüme edip verdi. Şu Arap dilini okuyan zatlarını tercüme etti. Yatan yeri yağıtı olsun neydi, cayı cennet olsun neydi. Yine atasının gövünne giyinlik versin neydi, idin nağalının hemmesine iman hemra olsun, şehit bollu deydi. O yerini ödüңden düşünürseniz, yani Arap dilinde de şehit bolan yigit ekenini deydi. Şu aytıp verdim de görüş olanını yengilmeleyip duyduruptırlar, onam etmenden şoň içine öldürülüpdir deyip ayttım. Onun şehit bolan oğlun ekeniydi. Gürün veren dağıtları eken, birem deydi, şu yere gelip durun deydi, köp zat öğrederin deydi, yüreğinde giyinişlik arar deydi. Yani beren netigatları katı ütköşük, halmra dağı. Aydiyan zatları katı ütköşük bizim moğlalamızdan. Dinlep oturuyan hayran alaymanla dinin içine gün alıp giriyor da seni duruşuna. Aydıp beriyan zatları şeyle yüreğine batıp dur da her bir aydan söyledi. Onun men şu dünkü bizim Türkmen moğlamızın ol koşadırının içinde moğla diyelle. Onun adına moğla diyme mene boğunum sanok başka çırak oları at takmalı. Ne ile at takılsa da yönü olar moğla değil. Şolar bilen şu dünkü imamın diyen o kandatlarını diyen dağıtlarını denek görüyen olin yer bilen gök yal halmra da. Yer bilen gök yalı. Doğru. He. Onun men yönü o tayda ayda oturmadım. Bizim moğlalama deydiyen ok beydiye deyip. 4 batına ayarları urmolluya deyip aytmadım men o tayda. Onun için katı bir gen olurdu. Katı hayran kalırdı. Ona hili beyle olya deyip. Sebebi din neyleyen, Müslüman din neyleyen hem yerde den olmalı. Hem yerde den vaqt edilmeli. Şu Kur'an'a göre okulup öğrenilip şuna göre vaqt edilmeli. Yani 4 batını ayarlan önüne çıkıp daş tuğrun ayarları yüşürüp urmollayıp dursa. Onu bu taydaki moğlanın imamla düşüncesi boyunca katı bir gengat onun ödedimedi, maskara edip oturmayın Türkmen milletini baytmadım o datları. Doğru etipsin. Yani bar da bizim cemiyetimizde yine şular realli moğlası maklar. Bunun hemmesi şol hükümetin kuralı olup hizmet ediyorlardı. Mehme el yaraglı kuralı olsa, bular dili yaraglı kuralı oluyorlar. Adamın en bir mukaddes zadı, onun dini, inancı, davi, desturi, şu zatları öyle sarını, Niyazın dövründen beri bağışlanır, pokun çıkardılar. Alıp şu hemme kımmatlıklarını qarıp yerin aşağını teyine soktular. Guvanırlık ve generlik zat koymadılar da halka. Bir arka direrlik. Hemmesi zadını yuvan edip koydu. O nahil sen onu ayalın urmalı, nimetmeli, bol halkın onu çıkıvatı. Sen biz birinciden yankı dünyayı devlette yaşayan. İkinciden kada var, kanun var, konstitüsiya var. Şu tayda yazılı denarlar erkeklerle den hatarda, den hukuklu grajdanin. O nahil urmalmış. Onu näme äri öýüne aylyk getirmez ayalının künnük bilen o maňlaýyny armaly. Eger beýdiljek. Ha? Onu şu urulmalyda da den boljak bolsa hukuky borjy, onu şey etmeli. Gaty elbet şuratlary beýleki döwletlerin diline terjime edip berse, o zalama bizim Türkmenistanyň abra ýok bolup asla ondan bir
Musulman aleminde de bize adabı koyacak galiba bilen. Yöne aydıp verdim, o yerde men halmara da aydıp verdim, Türkmenistan'a deydim, İslam dinini duravara yok edip bariyalar deydim, yanlış düşünce verip, adamlara yanlış düşünce verip, sakal östürüp, 5 wagtyna namaza gatnayan, meçhide gatnayan adamlara iğne düşüp deydim, şular ýaly diýe hökümet deydim. Duravara bilemek İslam dinini ayırjak bolýarlarym arada näme etjek bolýarlar, pikirleriniň nämedigini deydim bilemek. Ýöne deydim, tutup türme atýanlaryny görýän bilýäs deydim. Şo zatlar gaty giňden ýaýran Türkmenistanyň içinde deydim. Olin kelesini ýaýkap otyr, hiç zat diýip bilmedi. Hakykatdanam şey. Var hana ýaşygitler dinini dogry dürüst tutup berjaýyda oturan adamlaryň hemmesini ýani türme taşlady. Olara diňe öňe ýaranjaňlyk edýän molla müfti imam gerek. Men şoň üçin şo Türkmenistanyň kysellelleri ynanamak diýen bolsa. Bir mahal ýadyňyzda bar bolsa ýadyňyzda düşýän bolsa siz o mahallar Türkmenistanda ýokdyňyz. Bilemok şol 90-njy ýyllaň aýagymyka diýen ýa 2000-njy ýyllaň başymyka diýen bir imam bardy Türkmenistanda ady belli şol Gurhany Türkmençe öwrüpdir diýdiler. Onam okutman Niyaz onu ýoklapdyr. Gurhan bilen özüni bile imamyň özüni Gurhanam ýok etdiler diýdiler-de ol imamyň özüni öňe çykmady ýaly edipdirmi ýa o türme basypdyrmy basmandyrymy onu biljekler. Ýöne şoň terjime eden Gurhan hemmeler alyp okasy geldi. Şolun içinde menem okasym geldi. Şo Gurhan men ýok etdiler, çapa çykarmadylar diýdiler. Onam Niyaz edipdir. Men habarly ol wakadan. Ol şonuň ýaşulyň terjimeden Kur'an Kerimini alyp otladylar. Terjime koýmady. Özünem ýok etdiler, sesi çykmady ýaly hakykatdanam şeýle. Adam ýok şo ýaşulyň näme bolanyny belli däl. Emma terjimeden hakyky şol adamyň bilýän ekenne gowy arap diline türkmençe geçirip bir edebi dili hemme kişi düşünükli bolar ýaly. Ýöne şonu bermediler. Çykartmady. Niýazyň döwründe. Bolun waka. Men bilýän onu. Bolly ol. Indi ýene bir sorag bar berdim. Oly çarny size şol öňkü geçen sapar eden çykyşymyzda, bilelikde eden çykyşymyzda watandaşymyzyň biri sorag berdi. Size bir meselen medisine işgärdiňizi bilip, şo bagrağrym bar diýdim, näme diýdim. Şoňa näme derman edip boljak, näme nähil şoňa medisine kömek edip boljak. Şolar ýaly eden haýyşy bar, şo soraga da jogap berseň. Onu ol watandaşymyza şeýlerak men jogap bereň. Edil distansiýony adamy görmeseň elinde bir analizler bolmasa bir zat aýtmak kynna. Eger şol watandaşymyz öň bagyr keseli bilen kesellän bolsa aýdaly virusny keseller hepatit diýeni diýip. Eger şol kesellän bolsa ýa bolmasa öt haltasynda daş bolsa şol sancı agyry berip bilýär. Onu barlatmaly, onuň başga da edil sağ tarapky gapyrgasynyň aşağı sançyan bolsa ol şol öt halta bolup biler ýa-da bagyr bolup biler. Onuň eger şolar ýaly ýagdaýda analiz edilse gaty gowulardy. Şol bir toslap bir zatlar özünden bilip bir zatlar samaliçeniýe diýerse, özünden bir zatlar edip görmesinde o bir zada peýda bolsa bir zat bir organyna ziýan ýetirmek mümkinne alyp içýän dermanlaryň nämedenini bilmeli. Onuň şo keseliň nämedenini, näme üçinligini, niresligini toçna bilip bilse, onu oň liçeniýeti aňsat. Şoň üçin meniň şol watandaşymyza etjek maslahat berjek maslahatym bir uzydan geçäýse, oturýan ýaşaýan ýerine Rossiýada ýaşaýarmy ýa Türkde ýaşaýarmy, şol oturan ýurduny bir uzydan geçse, birinciden bagyryny öt haltasyny barlasa, ikinciden hem rentgena görkezmez ýöne bari diýip bir ak suwukluk we bari içip rentgeni skapiye diýerler, skapiye. Ya bolmasa da temerte Türkmençesi temerte mi ka diýen. MRT, Türkmençede MRT bolýar.
Onun şonu geçirse tomografiya. Şonu geçirse gatyk olurdu. O taýdy hemme zat görkezer haýsy organy näme ziýan we belki onun aşgadan asty mäzi aşlanır ki hakikaten bagyrdyr ya öt-haltyda daş bolmagy mümkin. Ine şu zatlar görkezýär ýanky bary içip skapiýa etdirse. Bütün şu ağız boşluğundan başlaýar da ol bary içinde şu iderlap gidýär onu görkezýär da nirede belki deşik vardır, belki yazma vardır. O aşağıdan ya aydaly on kibarmak içegelerden bir yerlerine yazı olmagy mümkin. Deşik var olsa şu bari de görkezýär, nirelerde yazı olsa da görkezýär. Ana şolar ýaly bir barlardan geçse gatyk olardy bir analizden tapşyrsa. Ondan soň näme etmelisini has anyk aýdyp bolýar. Häzirlikçe men oňa bir derman iç ýa-da bir vitamini iç diýen bilen ol ýalňyş bolar. Şolar ýaly namasagat ýöne Türkmenistanyň bolsa köpümiziň köp watandaşlarymyzyň bagry daýy onu gidläp oturmak gerek däl. Gün aýtmaly. Bagyrlary daýy olan şu taýdaky ýaşaýan aşgaranlar daýy. Ondan soň şol watandaşymyza ýene bir etjek haýşym bagry öt-halta sansiýan bolsa, bir spirtli içkileri içmeliler. Kofe diýdi, ýene diýdi şolar ýaly başga da ýiti bagryňa ziýan berýäjek içkileri içmeliler. Biram iýen, içýän zatlaryna gaty üns bermeli. Duzly, acı burçly zatlara iýmeliler. Duzly, salionly hyýarlar zat olaram iýmeliler. Birazjyk taklantyn şol analizler taýin bolýança. Şol maslahat berip biljek. Sağ olun. Beren maslahatyňyz üçin indi watandaşymyzam diňler-de ötüň aýdan datlyňy. Indi soňky mesele Wally Çaryn aýyň 6-njy gün siz New York'ta şol protest mitingiňe bulunjak bolýanyňyz. Ýene de şu geçiriljek çärany ýene de bir gezek şuň agdap geçdik. Aýtsaňyz ýerini zadan watandaşlarymyza ýatlatdyrsak. Bolýar. Bolýar halmada şol ene dün men şol yerli New York şäherindäki yerli polis departmentinden rufat aldım. Şu rufat şeýerde barjakdygymyz barada, onun polis ofiseri bilen hem gürleşdim. Ady Daniel diýdiýen. Gürleşdim, onun gaty gogulun ekeni ýagdaý şeýle düşünürdim. Şu bolan wakalarym düşünürdim. Türkmenistan barada gurrun berdim, hemme zady. Bu ýerde bara halmada şu polis diýilen zatdan gorkup gaçyp ýörmeliler. Bular bara gaty düşünükli, düşünjeli, özüni bir aýdyp berýän atlaňam bir oturup diňleýärler-de, şolar ýaly gowy terbiyeli polisler var şu ýerde. Onun türkmenlerde şu düşünje we ýaşlykdan gorkupdyrlar da, näme milisiýa gelýär. Seni alyp gider zat diýip çağalaryny terbiýe berende çeýip gorkupdyrlar. Emma şu zatlar ýalňyş şolatlar etmeliler. Polis diýilene de polisam edil bir ýaly, näsiz ýaly adam. O näme gurun berseňem düşünýär, diňläp oturdy, aýdan atlanmy. Ertir onu diýdi, ertirdäle bir gün bolýardy. Altysyna diýdi, men barar neydi iri bilen telefonum ýazyp adım ýazyp barar neydi siz bilen gürleşer neydi ýanyňyzda ýok, man durur neydi. Menem şu taýdan watandaşlarymyza geljek watandaşlarymyň hemmesine şu ýerden aýdýan gorkup neme edip oturmaň, provokator ýeler ýa bir bizi tutup alyp gider polis diýip, ýok, aýtym polis biziň ýanymyzda durur. O bizi gorap durur, provokator ýelse onu men oýýam aýdyp goýdum. O kim provokator gelýän ýagdaýynda özüňiz gürleşiň diýip. Onun arkaýyn ola zatlardan neydi? Biz diýdim elimizde neme alyp bir ýaragzat alyp pil paltal bolýanlar etjek adamlar däl, biz bir parahat ýagdaýda bir protest geçirmekçi. O bir onun mäşdan adam bolup diýip şeýip aýtdym. Onun gaty arkaýyn olaň diýdi, barar neje sagat 9-da şeýerik diýdi. Indi men şu ýerde ýatladyp geçeýin. Şu mart aýynyň 6-syna sagat 9-da ýerden ýygnanşmakçy. Sagat 10 reçenini bir 2 sagatlyk şeýler ruhsat aldym. Başga da bir näçe ýere korrespondentlere, telewideniyadaklere men
Hatı uğrattım şoğunki çislodu, şu saatte, şu yerde protest geçirilecektir deyip bir cevap verdi, ol gelmekçi. Beylek ikisinin hem yine cevaba karışan, ikisinden korrespondenti, yani televizyonun jurnalistlerinin. Ondan başka da şu adresi yine bir gedek meni atladayın, 147. Columbus Avenue, New York'un öz içi. Zip kodu 10-023. ABC kanalın önünü. Yine şuraya malumat protestlarıydı. Sağ olun. Malumatınız için fikir ediyen vatandaşlarımızın kimin eli boş olsa, isteği var olsa, şoğun 6. gün saat 9'da aydıran yere gelip bilirsiniz elbette. Biraz daha yine bir zat halmada şu gelecek adamlar eğer gelirini itirar özlerine plakat şu Süleyman vardı. Plakat yazsınlar bir 2 tane sözün varat ya 3 tane sözün varat bir lozung yazıp gelseler öz ellerine plakat alıp kas kovulardı deyip düşünüyen. Baydaklara mı ayttınız da? Şu Türkmenistan'ın baydakları mı olsun diye. Avu. Kimden eme var olsun. O yine vatandaşlar yine de bir gezek şol bildirişi de aytıp berdi. O öyle çağırığını. Kimin mümkünçülüğü var olsa, isteği var olsa hükmen gelin şu yere katnaşın. Ol bizim grajdarlık borcumuz ve duygu dostluğumuz ip hasar ediyor. Onun ama şuurlukça hemen aydayl vatandaşlarımıza şol çareler bir başlangıcı sonu değil. Başladı çareler geçirilecek. Şu çare 6. Mart'ta geçirilecek çare elbette Süleyman Neresyan'ın ağacı ölümüne bağışlanıp geçirilen çare. Qatığı inanırcı şu 6. Mart'ta biz onun yerine ayal gıydıları kutlasaktık diyen neme vardı. Bayramçılıklarla kutlasaktık bir ağacı pacıgalı yağdayı orta alıp öne çıkıp aytma yerine biz elimiz gülleyip baydaklı ayal gıydılamızı kutlasak olmayamı diyenle ödedim şu kıynaşlı vaka için gitmeliler şol. Orada öyle çağırıyor. Toy bilen yas dengel ya şon için bir yağdayı düşünüklü ayal gıydılamız olmasa 7 sene kutlar, 8 sene kutlar, hükmen kutlaşır diyor. Sizin aydiyanınızın amcanı var, bizim halkımız bir şular yal gülü oynap, biyrek bilen saçaklık atnaşıp görmeli halkımız gözü başı yağsan ayrılman otu diyorlar. Doğru. Yine de bir ceda aydıp geçeyinne halmada şu 8. Mart'ta bağışlap bu vat yeremdel olun dilegelli bilegelli. Şol çağcıklara, gıycağalara verilen 8. Mart bayramçılığa bağışlap 60 manat bara. Şu 60 manatın diye ayal gıylar neme mektepteki direktörler diye, muallimler direktörler diye 20 manat tutup kalmalmışsın, kalyamışlar. Nememişsin şu taydaki muallimlere padark etmelmişsin. Şu gelen çağalara, gelen gıycağalara, gelen 60 manatın ucundan 20 manatına toplap alıp muallimlerine yukarıda oturan ablanodaki rayonodaki ayalgıylara padark etmelmişsin. Onun 20 manat yine de 20 manatını tutup alıp onun çağalara bantik satın almalmışsın. Onun o tayda 20 manat galyada o prezidentten gelen pulun 20 manat galya onun köp radicilerin yine atalar diye namz edip almanı gidiptirler diye. Bu da bunyalı padarka geregem derli. Berekella millet näme ol. Onun öz mertebesini bilýän de halkyň üstünden gülmegiň halky beýdip kemsetmegiň bir çeni çaky bar. Ilatyň sabar kasasy pür dolu öyle çary. Yani bütün halk çıkılganı gözä boty, şu çıkılgan tapman oty. İçindäki halkam daşyndaky halkam. Yani çıkılgan tapylar gitjek geliyor. Bu duruşuna durup bilmeye, bu devletem, ol hükümetem, bu halka, mesasen da halk yağdadın, 30 yılla bağlanmaktan. Nesipligini badır, bu zatlarım çözgüdü tapırar hükmen. Onun ama şu ullukça vatandaşlarımızdan hoşlaşalı ola çağrıvını sağ olun, veren gurrunlarınız için, Tanrı yalkasın yenen bir gezek, vatanımız için, halkımız için edip oturan hizmetlerinizi toyunuzda kaysın inşallah. Böyle, sağ olun vatandaşlar, sağ aman kalın.